Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Bugün oğul Nurhan'ım bilen ekranda. Bugün saparağı yok. Saparağı o iş sebeple şu an başka yerde gezmiyor. Yani geçenki oğul Nur Çağrıyan'ın eden çıkışı var tanqidi ya da çuңur pikirleniş çuңur pikirlenme deyip has düşünükleri aytып aýtdy. Ondan öňem bizem bir gurrun etdik sapara bilen. Indi şonu birleşdirip birazrak başka tarapyndan seretmek isleýäs meseleniň. Yani näme üçin Türkmenistanda tanqidi pikirleniş ýok? Onuň sebäbi näme? Diýilen soramagymız gerekli. Şeýlerek indi men bir gysga näme deýin? Gurrun edeň soň men o sözü oğul Nuri illeşmize vermekçi. Indi tanqidi pikirlenmegiň näme gerekdiğini gurrun etdik de ya. Gysga aýdylmaly bolsa tanqidi usulda ya da çuňur pikirlenen adam aldyğı da az düşýär, öz durmuş boýunça karar beren wagtdan dogry kararlar berýär. Ýalňyşmy ýa-da umumyň bir adam öz durmuşynda islendik mesele boýunça da az ýalňyşýar ýa-da ýalňyşjak bolsa da öňüne geçip bilýär. Şonuň ýaly bir ukyp getirýär. Indi bunyň demokratiýa bilen bir gaty baglanyşykly tarapy bar. Demokratiýada köpçülük 5 ýyllygyna bolsa da bir kiçirek topara dolandyrmana ruhsat berýär-de ses berilişi esasında sandykda. Ýene şo sandyga gitmek üçin adamlaryň çuňur ýa-da tanqidi usulda pikirlenmesi gerekli. Yani bu näme diýmek? Mysal üçin bu adam kim? Buňa ses bersek bolýarmy? Erwet taraplary barmy? Ön korrupsiýa garşypdyrmy? Indi korrupsiýa illeşler ogurluk däldir. Ogurluk bilen nemetjek bolýarlar-da. Ogurluk ogurlukdur. Korrupsiýa düýünden başga bir zatdyr. Ýa-ni öz bähbidine sistemanyň mümkinçiliklerini ulanmak. Eline verilen o güýç barda mysal üçin gol çekme bar. Gol çekip goýberýän, etmeli işi edýäň-de tebiata ziýan berdiň ýa ýene bir zat etdiň. Şeýdip korrupsiýa işlediň bolýar. Ýani ogurluk düýünden bir başga bir zat we bu demokratik ýurtlarda bolýan zadam däl. Üns berseňiz. Şeýle ine şonuň üçin korrupsiýa garşymadygyna seredilýär. Ýene de başga taraplar bar bolsa umumyň akyl ýetirip bolunjak hemme gatlaklaryna seredip şol adamlaryň saýlawa gidilýär-de. Şoňa görä saýlanýar. Mysal üçin ilki wagda gowy bolup soňa dogry häsiýetleri ütkep bilýär syýasy partiýalaryň. Türkiýede boluşýaly ýa-da şoňa benzeş käne nemeler ýurtlar. Ine birinji gezek saýlan bolsa halk, ikinji gezek soň saýlanmaýar. Ine bulam tanqidi pikirlenişiň netijesinde ortağa çykýan bir zat. Şeýle ýa-ni gaty wajyp bir neme. Gerekli bir zat adamyň durmuşynda. Şu zat hatta haýwanlardan tapawutlandyrýan esasy bir häsiýet bolmagan mümkin. Yani haýwanlarym o ýalňyşy dogry ýene seljerip bilýär belli bir derejede. Mysal üçin näme bileýin ýa-ni ýolbarslaryň çägine girmeldigini bilýär-de sırtlanlar. Mysal üçin olar nerden bilýär? Tejribeleri var. Öňden şeýdip näme diýär? Yani öňki eden ýalňyşyny ikinji eze gaýtalap eden okda haýwan bolsa da yani adam ondan has güýçli, çuňur pikirlenip bilme mümkinçiligi eýe bir canly. Şonuň üçin bu gerekli. Soň şeýle bir zatlara hem gurrun edipdik. Ýa-ni tanqidi pikirleniş aslında bir milli bähbitleri hem goraýandyr. Ýurdun milli bähbitleri. Şu wagt mysal üçin Türkmenistanyň milli bähbiti näme diýip sorasaň hiç kim bilmeýär. Eýle bir zat ýok.
Türkmenistan'da yurdun milli behbiyeti deyilen düşünce yok. Pikirleniş yok da. Gynandyrjy bir zat. Şonun gelmesi üçin tanqidi pikir gerek. Tanqidi pikir gelse Türkmenistan öz baýlyklaryna da hemme zatyna da eýe bolýa. Hiç kime beren ok. Indi bu taýda sonra çykýar da. Bu tanqidi pikirlenmemizi kimler islemeýär? Şu wagt pikirlenen o. 30 ýylyň dowamında ýuwaşlyk bilen şu wagtky ýagdaýa geldi. Bunu kimler islemeýär? Berdimuhammedow seredýän bu adamyň pikirlenme mümkinçiligi ýok diýen. Ogluna seredýän o kakasam bundan gowrakdy diýende pikirlenme nemesinde. Bu adamlaryň bir aňy huşunyň bardygy gatüşüp öle. Ýöne şo taýa getirilipdir, bir sahnalaşdyrylan zat görünüp dur. Ýöreýär netijede Türkmenistanyň öz behbiyetlerini gowrap bilmeýändigi ortaga çykýar. Indi öz behbiyetini gowrap bilmeýändigiň sebäbi çoňur pikirlenip bilen o. Bu hemme kimiň boýuna düşýän bir zatda. Diňe bir adamlaryň däl, bir adamyň däl ýany. Hemmäniň boýuna düşýän bir borç. Hemme kim pikirlenmeli. Mysal üçin biziň gazymyz kän, ýöne munyň pulyny ýerede. Gazymyz kän, ýöne halkyň ýarym daşynda işläp ýör, galan ýarym çykmak üçin jan atýar. Diýilen soralar soramaldy. Indi men Olnur Çaryba bereň sözü. Şeylerak bir gurrun uzun girişi bolan bolup biler. Bağışlarsınız. Gysgarak tutjak bolýan girişler köplenç. Yok ziyan yok. Selam vatandaşlar. Selam emmeňde. Hakikaten sinlap oturýan da bolin soňky bir 20 ýylyň içinde has gaty şuňur bir zatlar bolup geçipdir Türkmenistanyň. Halkyň pikir etme derejesi, halkyň oýlanyş derejeleri, ukyplary gün-günden, ýyl-ýyldan ýitipdir. Bunu halkyň şol pikir ediş derecesinden, pikir ediş giňişlerinden bilip bolýardy. Ne Serdar prezidentligi haýlananyna bir-birleriniň arasynda şeýle gep ýaýradýarlar da, informasiýa ýaýradýarlar, ýalan maglumat. Serdar gowy kakasy ýaly bolmaz. Özüm ýaş, bu daşerutlarda okap geldi diýerler de. Daşerutda okap gelenine diýmek, daşerutda okap gelen adamyň ýurdun içinde okap gutoran kakasyndan bilimi has, gowy gözetim has giň, has modern pikirlenýär. Du ýurdu düzeder, ene şeýlerek bir pikirleniş bolmaly. Gaty bir neme bolýar, infantilni bir pikirleniş bolýar da. Sebäbi seredip otursaň klany Türkmenler klan var ýa-ni Berdimuhammedowlaryň klanynyň düýbüni berkit ýalar, şo düýbüne has berk bolar ýaly fundament goýýarlar. Halk bilýän bolsa, düşünýän bolsa şonu etmediler. Sebäbi sen şol maşgalanyň Türkmençe diýýärmi klan. Neme taýpa diýeli. Taýpa, he. Şol Berdimuhammedowlaryň taýpasynyň ýene-de has berkemi üçin düýbüne fundament goýdular halk. Gidip köplenişip, üýüşip konsulluğa barıp yörün gideliň palawam ilk gaýdars, palawam pişirýän ekenler. Konsulluwda palaw berýärler barana diýip. Sen öýüňde bir käse bürünç tapylan okmy. Palaw ýejek bolsaň. Saýlaw günleri bolan neme wakada? Şo gidip saýla, özüm bir-birine wagda edýärler, bir-birine maslahat berýärler, gidip saýlalyň. Hawa Serdar şeýle gowy, ýaş oglan özüm. Hawa inni şol maksat şo ýerde Serdar saýlamak däl bir dynjalyş günüň hem dynjalyk gaýdarsyň, İstanbul'a aýlanyp gaýdarsyň, ýa Ankara bolsa Ankara aýlanyp gaýdarsyň,
Hemen saylap gaydarsın, para uyup gaydarsın diye. Maksat pikir ediş ne ilişiyordu? Gatvar infantilni. Dine yüzleyici pikir ediyorlar. Ne şeydivem özünün ömrünü, özünün doğan garnaşlarının ömrünü, gelecek çağlarının ömrünü, barını puca çıkarıyorlar. Diye gelecek yok. Şonu gittiniz, sayladınız. Size gelecek yok. Türkmenistan düzelmece görünüp dur. Şol tayfa bilen düzelmece görünüp dur. Bunun aňyrsyna yatan sebäpleriniň hemmesi yüzleyip pikir ediş, ýa-ni tankydy pikir ediş yok adamlarda. Şonu öldürüpdirler, şol yok. Onam näme üçin beýle bolýar sebäbi şol critical thinking diýen zat yok. Türkmen sözlügünde yok şol söz. Şol sebäpdenem türkmenleriň pikir edişi gaty yüzley bul bir katastrofa. Hakykatdan seretsen, aňyrsyna seretsen katastrofa. Ýöne şonu görüp bilmeýän halk özlerini terýärler. Şo çukura özlerini terýärler. Öz gelecek çağlarynyň bagtyna ýetiriýärler. Ýa-da ine eger yalan bolsa açaçan faktlar var daşta Europa'da. Özlere gulçuluk çekip ýörler Türkiýede. Yine de Serdar Gow diýerler. Serdar Gow bolsa sen öz ýurdunda Serdaryň derejesinde ýaşardyň. Şol derejede ýaşardyň sen. Senem köşküň bolardy. Iň bolmanyna bir 2 etaş jaýyň bolardy. Gapyňda her çağaňda bir maşin bolardy. 18 ýaşyna ýeten, 16 ýaşyna ýeten çağaňda. Gulçuluk çekip ýörmezdiň de şer ýurtlarda. Çağlaňy günne akşam nahary bileje ýerdiň çağlaň bilen. Beýip zar bolup ýörmezdiň. Sen pikir etmän oňurýan bolsaň, gidip saylamazdyň Serdary. Inni näme gelsek, näme üçin türkmen sözlügünde çuňur oýlanma ýa tankydy pikirlenme diýen zat ýok. Näme üçin ýok? Ine ýa-da taryha gaýdyp barsak, şol döwürlerde Türkmenistany basyp alan döwürlerini ondan soňrak döwürlerim ýa-ni soň Gyzyl Goşun gelip Türkmenistan ýa-ni Cumhuriýetini aýryp Türkmenistan Respublikasy edenden şondan bäri owa aýlanyp nirede bir gadymy bol ýazma kitaplar bolan bolsa şolary ýygnap çöpläp alyp hiç ýyly türkmen öz aňyrsyna bir göz aýlap bilmedi ýaly, aňyrsyny oýlanyp bilmedi ýaly bar taryhy faktlaryň hemmesini ýygnap alypdyrlar. Ondan soň türkmen dilini ösürmek üçin ýa-ni Muhammed Geldiýew bar, Nebaqaýys Atabaýew dagy bar. Bular işläp başlaýar türkmen dilini. Yani biz Rus kirillitsasyna geçtik de 24-nji ýyldan soň. Ene ondan soň şol üstüne işläp başlaýar türkmen dilini. Emma şol 2 ýaş ýigidi ýaşlykdan öldürdiler. Sebäbi uzağa gitjegini görýär. Türkmen uzakdan görmeli däl. Türkmeniň göz ýetimi gaty dar bolmaly. Ortadan pikir edişi boýunça. Şol sebäpdenem şolar ýaly türkmeniň gelejegini ösdürjek adamlar, göz ýetimini giňeljek adamlary ýok etdiler. Öni istena söýäp atmasalarym şonu werip öldürýärler, başga ýollarla öldürýärler, ýa özi kesellep öldürýärler diýerler. Sürgün edýär. Bul Ors milletiniň aňyrdan gelýän metodlary. Bir ine iň berkisi türkmen maşy öldü, emma öz ajalyna öldümi? Ya onu öldürdülermi? Ya bu biriniň geçecek ýoluny badak atdymy? Birdat etdimi? Näme üçin öldürdi? Öldümi? Ya öldürdülermi? Ine şunuň üstüne biz tankydy pikirlenmäni oňurmaly. Yani çuňur oýlanmany oňurmaly. Ondan soň nämeler bolup geçdi? Ondan soň
ädim ýanky gelip gidip otyr da näme datlary şahmatny daskayal üstüne goýýan çöplerini ol yerlerine baryp durýar. Kim öldürdü ya öldürlümi? Soň nämeler bolup geçdi? Näde Gurbanuly geldi? Gurbanuly gelen soň has biziň ýanky demalş ýollamyzda bu kurdaklamady has şeýle pysyp başladylar. Nämeler bolup geçdi soň türkmen milleti ýuwaş daşaryklara bul bolmaga çykyp başladylar. Tebäbi bularyň pikir ediş, oýlanyş ýanky ukyplaryny ýuwaş aýyrdylar, ýok etdiler. Eň soňunda da halk öz hakyny, öz hak hukuny talap edip bilmedi ýaly etdiler. Ene şonu talap edip bilmeýän üçinem onnamyna wagt edip berendirler. O serdar gowy inni gowy boljakmyş diýip. Sen serdara bil baglap durmuşyň gowy edip bilmersiň. Sebäbi oturan adamlar ýanky taýpalar gelýän inni onuň ogly ýagtygy ýene bir zady gelmegi mümkin. Ýöne olar gelenni seniň çağaň günü gowy bolsun diýip gelen o. Ine şoňa düşünmeli. Olar diňe öz 5 günlük döwranyny sürmek üçin gelýärler. Seniň çağalyň ýa sen gelecegiň ýa saňa bir gowy günne ýaşadyly, aýlyk günlüklerini gowy bereli. Olar ýaly meslek üçin gelmedi o taýpalar. Inni serdaryň ýaşy dolup agtygy ýa çoğulugy gelmeli bolanna da halk ýene gider saýlamana ýöne o derejä ýetermi? Häzir oturup pikirlenýäňde ýene bir 20 ýyl öňüň pikirlensen inni o saýlama derejede bolmaz. Maşgala bolup ýygna giderlerde ene ertirsen prezident edýäs ýerler bolly. Halk sebäbi ýuwaş hemme zatdan galyp barýar. Pikirlenme usuly gitdik oturdy diýseňem boljak. Sebäbi käbir aýdyp berýän zatlaryny çeýnäp ýuwdup bilmeýän adamlar bar. Ne bularyň hemmesi aňyrdan gelýän, ýanky Rus imperiýasyndan gelýän metodlar. Şunuň aslynda çuňur pikirlensen, şuň aslynda ýene şo ýüp ýyzarlaýan bolyn ortada baryp diýär. Aýdarsyňyz näme üçin ortada baryp diýär? Näme üçin Angliýa däl, ýa näme üçin Germaniýa däl? Ya bolmasa aýdarsyňyz näme üçin Fransa däl? Imenne ortada. Sebäbi bu zatlara türkmeniň özüniň aklyetini onu şeýdip ýüpünden çekip duran orfet bar. Ona menne biz aýdyp gatykänam gaýtalýar. Şu hakda sebäplerini mene özüňiz görýäňiz. Men soň bir neme hakda ertir bolmasa ýene birinji güne goýjak bir gepleşik etjek şu neme barady. Türkmen maşyň öýünden çykan näçe tonna ýanky gyzyl altyn gümüşler barady. Gurrun etjek bunu men öňden bäri içimde saklap berdim. Bir gurrun berdi. Ine şu hakda ýürüýdi gurrun etjek. Şoň üçin menim şu gepleşigime sizi çagyrýan. Şeyler. Gönefir mi boljak? Gönefir edip bilsem gönefir etjek. Gönefir. Çagyrýa. Olur. Çagyrýa indi. Ýanky hakykatdan hem şeýle bir neme geçirdiler. Ine serdar gelýärmiş, gowy bolýarmış, ýene näme asyl sorulmaly, soraularyň üstünden atlap ne gelýär diýip howluk durup bir hil neme sokýarlar adamlary. Ýöne ol adamlardan bir neme döredimi, döremedimi onçasyny biljek däl, ýa-ni döremän bolupdylar, belli bir başly troll nemeler var da troll taypası. Şolar ýa-ni palawa meýmana gidendirler, ine saýladyk diýendirler, ine şu gowy prezident bolýaram diýip aýdandyrlar. Bu taýy o möhüm. Indi şuňa garşy jogap berýän ýa-da beriljek bolsa, ýa-ni tanqid pikirlenýär. Ýa-da men kelläme şeýle bir neme geldi, has düşnükli bolmakan diýen, tanqidlaýjy oýlanyş bolmalykan diýen bu sözüm. Doğulu nemesi.
bizdeki tercümesi tanqidlayıcı oylanış diýsek has düşünüklü bolýana benzeýär meniň dememe göre. Şey diýjek bolup göreli hani o ýanky tanqidlayıcı oylanış esasında birlere bir soran bolsa-da mysal üçin durhany bu nädip bolýar munyň kakasy dan o oğluna prezidentlik nädip geçýär diýip soramaly. O gowan bolup biler. Serdar son derece gowa adam bolsun. Ýöne hukuky ýok da, haky ýok bolmaly da. Sereden wagtyň o birinciden saýlawyň düzgün tertipleri ýok işlemeýe. Halkyň ýarysy daşynda. Ondan soň ýanky näme diýilýär oňa? Konstitusiýon guruluş ýok. Mysal üçin o saýlaw gowy adalatly geçmedi diýip nire dava etmeli? Mysal üçin ine yurtlarda konstitusiýon guruluşyň esasında döreýän konstitusiýon sud var, soň şonuň nemesine ýakynrap saýlaw guramasy bolýar. O saýlaw guramasyna o saýlawy men adalatly göremok, şu taýlarda şike görýän diýip dava etmeli. Ondan soň şol neme hakykatdan hem şeýle bir zat bar bolsa konstitusiýon sudda täzeden geçirilmesi çıkarýar, soň nemede täzeden geçirýär de saýlaw guramasy. Ama üstüne de çykyp bilýär-de. Meselede Türkmenistanda barmy? Ýok. Ol gürläp bilmeýän Serdary şeylemiş, gowmuş, eýlemiş, beýlemiş diýenim bilen hakykatda eýle däl ha. Ne gördüňiz ýa-ki gürläp bilen ol sesi çykan ok aňyrdan agaç ýalap bolup durup ýa-ki sesem nähil diýsem ýa-ki bir gorkup duranyň sesi ýaly-da. Şeýle bir adam. Hiç zada da düşünen ok. Bunu hatta şu taraplarda da görse bolýar. Bir yere gitmeli olsa Gurban Ulu gidiyor. Mehman ağırlamalı bolsa da Gurban Ulu ağırlıyor. Bu Serdar'ın o taýda ornu näme? Diýip sorar tanqidlayıcı oylanýan adam. Tanqidlayıcı oylanýan adam şu soralar soramalı. Bu düýünden o teatr bir sahna, bu sahna bizim peýdamyza däl en soň ýurdumyz ýanyna bir adam şekilli bolmasy üçin biz bu zatlary büýütip etmeli. Berdimuhammedowler taýpasy nereden çykdy, nädip boldy bular, nerden emele geldi? Diýmeli, ýa bu sahna nädip emele geldi diýilen soramaly bolýarsa, bu sahnanyň içinde Berdimuhammedowler bar en ýakyn nemede. Sorasaň soň ýene de şoň aňyrsy Orsiýada dogry gidýär gynansa. Orsiýada şunun ýaly pikirlenip bilmeýän kellesiz adamlar baş tutan edip görkezilmeli. Soň aşagdaran bolsa halky gorkuzmaly. Hamala ýa-ki Berdimuhammedowler siýasat boýunça edilýän ýaly diýip, ýani siýasat öğretmek üçin birinji bir pikirlenmeli-de adam. Bu adamlar pikirlenýän adama benzeýän ok hiç berse. Ya gürläp bilen oklarda. Ýa-ki pikir aýtmak elbetde kyndyr. Elmydamada ýöne Berdimuhammedowler sereden wagtyň bular adaty taýin protokol boýunça da gürläp bilen oklarda protokolun. Mesansat elmydama şol bir formatda diňeje belki ady, ýeri, wagty ütgeýändir ýöne şol bir format. O ansat bolýar-da, o da ýa 2-3 ýylyň içinde iň bolmady öğrenip gidýänder bu zatlary. Ýok, bular onan bilen oklar. Hatta geçenki forumda soradan sonra düşünen okda. Türkmence terjime edip berýänem ýalňyş terjime edip berýär. Olam düşünen ok. Endi sorayan ýa-ki jurnalist var. Ol Aşgabatda gezip ýörýär. Näçe ýyldan şu taýdan çykan ok. Nämemiş Türkiýedäki nemäniň temsilci diýýärdi, vekili. Türkiýedäki TRT diýip bir kanal var, ýa-ki kamu kanaly, ýa public kanaly. O şonu bir
Aşgabatdaky temsilcisimiş, yani vekilimiş. Şo taýda gezip gören adam, yani tanış olur, günde gün aşada görüşüp görendirler. Nemesini biz yani görmesegem şeyler akdygyny düşünüp bilýäs da. Şoňa aramazdan taýin soru, taýin jogap ve şu köpçülük, yani Gurbanoğlu, Berdimuhammedow, Gurbanoğlu ama diýmedik mi? Reformada adyny ýetgetdik. Gurban Bawaraply boldy da. Gurban Bawaraply diýsek, hasam şoňa gelişýär. Gurban Bawaraply gürläp bilmedi. Şo taýy çykyp ýanky düşünüp duran zatlarynam aljyrap eller sandyra. Şeýle bir adamy bize yani bir näçe ýyldan bäri şular ýurdu dolandyryp gördüp neme diýerler-de. Yani tabakta hödürleýärler. Servis edýärler bize. Bize inanmalymyşymyz. Inanyp biler kim? Tanqytlaýjy oýlanşy bolmaýan adam. Inanyp biler. Yani Serdar gowmuş şul atasynyň ýalňyşlaryny düzeltjekmiş. Atasy bilen arasam gow dälmiş. Uruşýarmış diýilen sözleri. Deme, yardım işte dedim böyle ne ait geçeyini şonu. Şu at neme diýdiň de Serdar'ın oğlu geldi yurdama dolanıp bilen gurläbe bilen dimdik bolup durýar diýende. Antank bolup neme diýjegim bilmän ya elinin kağıdynda adyny gaçyryp bokabilmän. Indi ödem yurdun baş tutany. Indi şu bir wagt bilemok kino vardı. Sen gördün görmedim keçbelekdi. Doğalı görmedim yani bilýän sahnalaryny bilýän. Akly garaly kino bolmaly. Böyle mukadiyen. Indi şo ýerde baý bar. Baýyň oğlu var bir pöwhe hiç sat başarmayan. Aňsız oğlu var. Ondan bunu owadan gyzalyp berýär öýürýär. Owadan gyzalyp berýär öýürýär. Senin öýlensem bolýar diýär. O baýlaň ol oğlu samsyk mı akly yerine mi däm oňla iş ýok. Esasy dawr etmeli. Oğluna bir owadan gyzam alyp bermeli, birden pul çykaryp bagyş çagyrmaly, ýene etmeli. Indi uly dawara da. Ne ol oğlu geliniň ýanyna da baranok. Öýlenenini bilen oğlum, tuklap ýatyryp çekip. Ondan indi Serdaryň ýagdaýy meni gözüme şo kinony getirdi. Hakyky şeýle. Kakasa öýürýär diýen bagyş. Prezident. Prezident diýär. Sen otursaň bolýar diýär. Sen şu görünsen käwat görünsen bolýar diýär. Adyň ýörer boldy diýär. Öde diýär hemme adyny. Häzirlikçe. Diýär däl oğlum edil kawyçkaň içinde diýär diýip oğlum isle edip baranok ýanky Türkiýe gelende de gördük gepleşinem. Olam başaranok da. Yani şo bolşuna da Serdara da gahar gelýärmiş öýde arasynda. Ondan çıkaryan olmalı ki yine. O hakikattan hem şeyle şol baýyň oğlu ýaly o öýlenipdir, habaram ýok dünýäden. Diňe san neme neslimiz dowam edýär, baýlar nesli diýen ýaly Berdimuhammedow prezidentlik nämesi hünäri mi diýerinde dowam edýär diýip bir zat görkezjek bolýarlar köpçülüge. Beýnansak da şeýle bir neme var. Ýöne doğru insan başaryp bilen ok. Indi başaryp bilmeýänligi indi ortaga çykmas üçin bir habarçylyk gerek de. Indi men muňa üns berýän. Ýa-ni tanqytlaýjy oýlanşy guraly bulanaly. Bu zat akly ýetirmek üçin. Ne Azatlyk radiosu vardyr. Ýene de o bu var. Bir giden özlerçe yıllardan bäri yani bizden has öňden bäri bir zatlar edip gelýärler de ýöne netijesiz işler edip gelýärler. Indi şular haçan da bir habar beren wagty Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň häkimeti diýip ulanýar. O nämemiş, o şeýlemiş, o şeý edip ulanmaly. Ýok, däl. Sen düzgün tertiplere, kanunlara sereden wagtyňam bir kanun hatta Putin'in nemesine Ýewropada bir kanun prezidenti kabul etdiler parlamentde.
Bir kanun prezident diýip kabul etdi. Näme esasında? Sebäbi öz ýa-ni garşydaşlaryny aýyrdy. Saýladyny. Navalnyni öldürdi. O beýleki nämeti onuň ady. Ente saýlawa ýetmäkä ýa-ni sandyga ýetmäkä aýryldy. Riyadymdan çykdy welin. Putin'den birazrak öňrägem gidýän eken demesi. Populärnäsdi. Bir zat daharpdan ilýädim O familýasy. şeyler bir zat olaýmasa men o şey diýel ýöne o tanadyk Rus nemelerini kän ýakyndan o izarlap, ýatlap görmän soň dogrusy o bir kemçiligimiz ýöne onu aýyrdy. Ay soň hiç tanalmayan bir nemeler koydular da orta çıkardılar. Şey edip o saýlawlarynyň hem geçişi ortada yaralı adamlar saýlaw nemeleriniň içine girip kabinlarynyň içine girip edip ýa-da bolar bolmaz bir giden kagızlar getirip ýüşürüp içine sokýar ýa-ni bolar bolmaz diýänim. Saýlawyň daşyndaky ýöri öňünden taýinlanan ses berilişi getirip yerleştirip gittiler de. Görünükdi bu zatlar. Hemme adam ýalňyş indi Putin'in inaugurasiýasy ýa-ni sözde prezidentlige bellenildi diýilen neme de resmi dawarasyndan öňürde Putin'in ýa-ni bir demokratik şertler esasında prezident bolup bilmejegini kabul edildi. Indi Türkmenistan'da Azatlyk radiosu bu zatlara akly ýeten okma. Akly ýetmeli. Ýöne onu şu ýöri taýdýarlar. Näme üçin aýdýarlar? Iň soň halky samsyk görýär. Indi samsyk görmegem tanqidlaýjy oýlanşy ýok diýip hasap edýärdi. Tanqidlaýjy oýlanşy bolmaýan adamlar köplenç gynansak da samsyk ýagdaýa düşüp bilýärler. Daşyndakylar hem samsyk hasap edýär. Bu Azatlyk radiosu hem halky samsyk hasap edýär şonuň üçin. Çıkıp Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov ýa-da gülkünç. Bu birinciden sereden wagtyň hiç prezidenti meýzanok, şu wagtky pozisiýasy meýzanok, Berdimuhamedov ýa Gurban bolumy ýa-da Gurbanmy ýa-da Serdarmy diýip sorasam hemme kim hatta İspaniýadaky jurnalistlere çelle neme diýär-de esasy prezident ýa-da sahnanyň arkasyndaky prezident diýip at goýupdyrlar da. Ýa-ni bu näme diýmek? Türkmenistanda prezidentlik wezipesiniň ýoklugyny görkezýär. Ýa-ni şolar şonu aýtmasyny olar aýdyp bilýär. İspaniýadan ondan bundan durup Azatlyk radiosu Türkmenistanyň problemalaryny has içkin bilmeli, düşünmeli bir neme. Ýok, bular şu däl zady şu Serdar o prezident olma mümkinçiligi ýok adam şunu prezident edip berlerdi. Bu bir ulu bir cenaýet. Bular cezalaryny çekmeli gerek ýa-ni wagty gelende. Cezalary ulu bolmaly özem. Halky samsyk görýärler, ağlaýarlar we aýdynlyga çykarjak bolanoklar. Evet, bir zat. Önünde Azatlyk radiosu näme üçin beýdiýär diýip soramaly bolýar-da bu taýda. Ular ýöne ýereden ok ýa-da erbetlikleri üçin emeden ok. Bular bir maksada hyzmat edýänlikleri üçin edýär. O haýsy maksada hyzmat edýär? Amerikadan gelen puly hasabyna şol wagtyň özünde Russiýadan hem gelýän o pul var. Şo taýdan oturup ýa-ni hakyky iş edip biljek adamlaryň hem ornuny eýelep şo taýyny doldurup boş koyman. Yani Ors'un demesini ýöredýär propagandalarına. Ors Türkmenistan prezidenti diýip medal takyp ýörer bularyň demesine. Yani ne konstitusyon bir guruluş esasında ne de beýleki düzgünler ýa-da hatta şu wagtky ýa-da atasyn prezident, oğlum prezident diýilen soragyň jogabyny gözlän wagtyňam şu soragyň özüniň sorulmagam ýeterlikli şularyň hiç haýsynyň prezident däligi. Ne
Ne şu orden dakılmalı nime gelýär. Hı hı. Geri gelýär boly. Nime gözüňe gelýär. Käbir kinoşnikler nime diýenler, bujuklary trener nime diýerler, drisrawa Hı diýerler. hı. Öwre diýerler, oturmany, bökmäni, bir zatsyňsa getirmäni, o bir hop awanza şonuň ýesini gorap, şonuň üstüne topulmany. Şo nime diýilýär? Kinologlar diýilýär Hı oňa. hı. Şo bujuklary drisrawa diýenler. Ýürütip nime tälimlere geçýärler bujuklar bilen. Ne şonuň ýalakda her ädimine gujugyň agyna birat oklap durýanlar. Jübütünde nime var? Sirkde işleýänler hem şoň ýaly. Jübütünde bir epetli zat bar, haýwanlar işleýänler bir gowy iş etse, Şertlendirýärler de şo iýmite. Agyna bir zat oklaýarlar. Ine şu prezidentler var, gidip ordan alýanlar. Hı hı. Wagt Putiniň elinden. Ne şol eden işine tanrylkatyň görnüşini bir nimejik oklaýarlar Hı. agyna. Sen meňkisin, sen meň diýen bile bolmalysyň diýen manyny berýär şol. Nawa şeylerak. Şol tanqidi pikirleniş şoň ýalak bolýar. Ýöne oýnamana gidip ordan alan olar. Aňyrsy meselesi şol çykmady. Orta Aziýanyň başga haýsy döwletleriniň prezidentleri alýar, gidip ordan özüňiz pikirleniň watandaşlar. Bir size tanqidi oýlanyş näme üçin alýar, ne onan pikirleniň. Näme üçin Germaniýaň Scholz gelip alanokly ordan. Putin'den mi? Ya Sunak näme üçin gelip alanok? Gördün? Ya da Zelenski näme üçin alanok? Yo, Biden näme üçin alanok? Yo, ýa-ni orden berilip ýörülen ýere men bir kan gawat gelmedim. Bu bir hoplu bir zat, ýa-ni öňden gelýär, öňden. Intak 1800-nji ýyllardan hem. Dıkma serdardan başlayan olaýmasyn şol. Orden paýlama öňden gelýär. Ol Pyotr Perwden gelýär. Dıkma serdaryň şu nemesinde Ursawynda bir orden gördük. Ors paşasynyň. Yo, dıkma serdardan hem. Ondan mı? Özlerini. Ors ýetbara. Ors imperiýasy, Rus imperiýasy özlerini şey edip orden dakýadylar. O aňyrdan gelýär, Pyotr Perwden gelýär. Bir çäre de aslında. Çäre. Hiç bir sereden wagtyňyz hakyky dünýäde hiç kimiň derdini ýeňletmeýär. Ýöne diňe bir çäre. Gynandyrjy. Indi o wagtymyzdan bir azal berdi, şeýlerek ýoşluk bilen jemläp bereli bolmasa. Şu ýerde bir näme, bir harp gaçypdyr şonam, soň düzeltip goýbersin. Pikirleniş diýende iň soň harpyň öňünden Bolýar. Näme dersin? Polup maçrak girdik-de bu insandan wallahy. Näme? Indi şu Türkmenistandaky ýa-ni tanqidleýici oýlanyşyň ýitirilmeginiň sebäbi şu bizim baýlyklarymyz bar, şu baýlyklary almak üçin edilýär. Indi bir sada adam misalyny bermekçi-de. O sada adam diýip bir näme bardyr. Iň köp allanýan aýdýa o sada adam da elinden alıp gidipdirler, allapdyrlar ine. Näme dipdirler diýip aýdylýar. Aslında şu sada näme üçin tanqidleýici oýlanyşy ýok. Sebäbi bir zat boljak bolsa şonuň aňyrsynda näme bar, näme ýok. Ne pikirlenip bilenok. Ýani sada diýerler özleriniň aýdyşy boýunça. Indi bu sada adam elmudama garipdir, elinde de hiç zat yoktur, elmudama aldanyandır, adalatsyzlygyň gurbany bolýandyr bu adam, pidasy bolup gidýändir. Ya Türkmenistan'ın edil bir adam ýaly edip alsaňyz, sada adam bolupdyr. Hiç sada da düşünen ok, özüniň ýa-ni gaz boýunça 4-nji ýerde durýandygyna da düşünen ok. Bunu düşünýänler alıp barýar da. Ors imperiýasy ýa soňky 30 ýylda öňden bäri alıp gelýär. Şu öňden bäri alıp gelýär, ýa-ni agyzy tagam tapypdyr. Şo tagamy ýitirmek isleýän ok. Soňky 30 ýylda da şonu dowam edip gelýärler da. Bu ýyska nemesi düşündürüş şo. Bunu alıp almany dowam etmek üçin türkmen jemgyýeti pikirlenmeli däl. Näme üçin diýen soraw soramaly däl. Siyasata gatnaşmaly däl.
mekteplere berseňiz çağalaryňyzy ýa-ni ruslaryň öz sözü boýunça dunduk bolup çykýar. Ýa hasam erwet bolup çykýar da. Men näme seredýän? Owganistanda da ama mektep ýok. Yani Türkmenistan'da mektep var. İkisinden geçtiren wagtyň birazrak bolsa da bir söz baýlygy, ýa dil tapıcılığı, gurrundeşlik etmese hemme zady yer ve yer bolup durdy. Türkmenistanyň içindäki türkmenlere el alan wagtym beýle däl. Ýa şu gün bolýar diýip aýdýan zady ertir etmän bilýär da pikir düýünden bir günde üýtkä nemet bilýär. Pikirem daşky gurşawyndaky adamlaryň täsiri bilen ýa ýene bir zat bilen üýtkä. Yani bizim mekteplerde şonuň ýaly adam çykýar. Çuňgur pikirlenip bilmeýän, oýlanyp bilmeýän adamlar çykýar. Bulam eň soňy orçaýdyň bizim gazymyzy arkaýynyp bilen hiç ýyl hasap bermän bulut almagyna alıp getirdi de. Şeýle onda näme daýaly. Şurada başga näme ýok bolsa jemläp bilersiň. Hawa gaty dogry aýtdyň şu neme meselesini, sadalyk meselesini, sada adam ay oýnak gidipdirler, Allah gidipdirler diýe-de şu seredip oturýan boýun iň dünýäde kösenýän adam şol sada adamlar. Kösenýänler. Analiz etmän oňuran oklar, başaran oklar. Şol sebäpden hem kösenýärler. Şeýlerek onu şeýle tamamlap bilersiň. Bolýa. Olnur Çarıwy sag bolun. Bilneşler size de sag bolun dinläňiz üçin. Ýene de görüşýänçe.